Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Iordaniýa Islam döwleti ekstremistik topornyň Iordaniýaly pilotyň otlanyp öldürilmegini görkezýän videony çap eden soň bombaçy dinan we öz janynyň geçip hüjüm etmäge tinanşan Sajida al-Rishwanini we ýene bir Irakly söwüşijini cezalandyrdy. Bu waka barada maglumatlary kardeşim Ýowşan Anogurwandan dinläli. İrdan hökümetiniň sözçüsü Muhammed Al-Mamani, İslam döwlet jeňçi topar ýetir alynan İrdan pilotynyň kapasada diýerligini otlanyp öldürilişini görkezýän videony ýaýradandan soň Irakly jeňçi aýal Sajida al-Rishawiyning we ýene bir Irakly jeňçiniň cezalandyrylyp öldürilendigini aýtdy. Al-Rishawi aýdylmagyna görä 4-nji fevralyň daňdany başga urtusda Iordaniýa garşy dilli uçuklar sebäpli ölüme höküm edilen Irakly jeňçi bilen bilelikde asylyp öldürildi. Al-Rishawi Iordaniýanyň paýtagty Ammany 2005-nji ýylda guralan 3 mehmanhana partlamasy bilen bagyrlykda ölüm kamerasyny notyrdy. Bu partlamalarda oňlar çadam öldürilipdi. Cezalandırılıp öldürülen beýleki jeňçiniň Irakdaky Al-Kaydanyň işgärdi we 2008-nji ýylda Iordaniýalyny öldüreni üçin ölüme höküm edilen Ziyad Karbolu diýilýär. İslam döwlet toparynyň jeňçileri Al-Rishawining dekabrň aýagyna uçar Siriýada urulyp ýykylan ýetir alynan pilot Muaz al-Kasesbegiň deregine azat edilmegini talep edipdiler. İslam döwlet toparynyň jeňçiler tarapyndan internetde ýerleşdirilen video al-Kasesbegiň diýerligine otlanyp öldürilişini görkezýän ýaly bolup görünýär. Jeňçiler tarapyndan öldürilen Iordan piloty Muaz al-Kasesbegiň kakasy Saf al-Kasesbeg 4-nji fevralda Karakda Iordaniýada jurnalistleriň öňüne çykyş edip şeýlediydi. Awwalan ana ahtasib Muaz indallah şehiden inşallah. Men Muazy Allah'nyň şehidi diýip bilýärin. Hudaý halasa ol beýlek şehitler, gowy adamlar we peýgamberler bilen jennetde zaý tapar. Meniň sabr kanagatym gözel sabr kanagat. Men Hudaýdan himayet dileýärin. Iordan hökümetinden bolsa Muazyň gany üçin aralmagyny soraýaryn diýip olaýtdy. وأطلب من الحكومة الأردنية أن تثأر لدم معاذ. Ol öz oğlunun ganynyň milletin ganynyň bolsa ýerde galdyrylmaly dälligini öňe sürdi. Misir'in Al-Azhar Üniversitetiniň sünni islamyny öwrenýän tanymal okuw zaýynyň baş tutany bu video sebäpli gahar gadawyny beýan etdi. Ahmet Altayev 3-nji fevralda çap edilen beýanatyny İslam döwletiniň terrorçylarynyň öldürilmegini, haja çüýlenmegini, çapylyp bölek edilmegini çagyrdy we olaryň muňa münasipdigini, sebäbi olaryň Hudaýa we Muhammed peýgambere garşy gidýänliklerini öňe sürdi. BMG'nyň baş sekretary Ban Ki-moon'un sözçüsü Stefan Dujarric 3-nji fevralda New Yorkda jurnalistleriň öňüne çykyş edip baş sekretaryň ähli hökümetleri adam hukuklary boýunçalan borçnamalarynyň çägine terrorizm we ekstremizm kökü bilen kögleme uğrundaky tagallalaryny güýçlendirmäge çagyranlygyny aýtdy. The Secretary General urges all governments to strengthen their efforts to combat the scourge of terrorism and extremism. Iordaniýanyň paçasy Abdullah Iordan pilotynyň ýakylyp öldürilenigi barada habar ýaýranmaly Birleşen Ştatlardadyr. Abdullah'nyň bu waka barada kysgaça beýanaty Iordan telewizionyasynda ile ýetirildi. Ol al-Kasesbegiň öldürilmeginiň islama dahylsy jenaýetçi topar tarapyndan amala asyrylan beýgaýrat terror hereketi bolanlygyny aýtdy. Abdullah ýurduna dolanmak üçin saparyny gysgaltdy. Emma uğramalyndan öň Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama bilen uçdy. Bu gysga duşuk öňünden planlaşdyrylmany. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama 3-nji fevralda Aktanda jurnalistleriň öňüne çykyş edip, egerde bu video hakykatdan hem asyl nuska bolsa, ol bu guramanyň näniňsi ilhens we wagşydygynyň ýene bir görkezlisi bolar diýdi. Kardeşim Ýowşan Anogurwanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk Radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýmyz Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. 3-nji fevralda Türkmenistana iş sapary bilen Ortaýa Daşary işler ministri Sergey Lavrov Türkmenistanyň ýokary derejeleri resmiýetleri bilen geçiren duşuklarynyň ýa-ni ma'lum etmegine göre beýleki meseleler bilen bir hatarda goşa Türkmen Rus raýatlygyna eýe bolan adamlaryň ýagdaýy bilen bagly mesele hem seredilipdir. Bu mesele degişli soňky maglumatlary kardeşim Merdan Sariýewden dinläli.
Diýselbe güni Türkmenistan resmi tapary bilen gelen Russiýanyň daşary işler ministri ýurdun ýokary derejeli resmileri bilen gepleşiklerden soň beren maglumatynda beýlik meseleleri bilen bir hatarda goşy türkmen rus raýatlygyna eýe bolan adamlaryň ýagdaýyna hem garalandygyny aýtdy. Habarçynyň türkmen rus raýatlygyna eýe bolanlaryň onuň sözü bilen aýdylandy, olaryň gorugy barada gurrun boldumy ýa-da ýok diýen soragyna Lavrov şeýle jogap berdi. Да, мы продолжим консультации на эту тему в соответствии с поручением президента. Hawa, biz bu mesele dogrusyna geçen ýylyň 29 sentýabryna Astrahanyň iki ýurdun prezidentleriniň arasynda geçirilen gepleşikleriň netijesinde berilen degişli görkezmeler esasynda konsultasiýalarymyzy dowam etdirýär. Которые они дали по итогам своей встречи в Астрахани 29 сентября. Emma ikraýatlyk meselesinde dowam etdireriz diýilen konsultasiýalaryň anyk mazmuny barada hiç kili maglumat berilmedi. Şeýlede 29 sentýabrda Russiýanyň Astrahan şäherinde Hazarýaky döwletleriniň bäşiňiň gatnaşmagynda geçirilen Kaspy sammitiniň dowamında türkmen we rus prezidentleriniň goşa raýatlyk meselesi boýunça gepleşik geçirendikleri, bu ugurdan nähildir bir görkezmeleri berendikleri barada hem ýylat köpçüligine öz wagtynda maglumat berilmändi. Ýatladyp geçsek, türkmen rus raýatlygy bilen bagly meseleler Aşgabatyň 2013-nji ýylyň iýulyndan başlap goşa raýatlyga eýe bolan türkmenistanlylaryň diňe bir ýurdun pasportyny saklap biljekdigi baradaky giriden düzgününden soň döräpdi. Şol wagt başga bir ýurdun pasportyny eýe bolanlara Türkmenistanyň grazdanlaryna berilýän daşary ýurt pasportlarynyň berilmejekdigi aýdylypdy. Munun bilen baglylykda dowam eden konsultasiýalardan soň 2013-nji ýylyň iýun aýynda Türkmenistanyň daşary işler ministrligi goşa raýatlygy bolan türkmenistanlylara täze biometrik pasportlarynyň berilip başlanjakdygyny ma'lum edipdi. Sol bir wagtda da bu pasportlaryň diňe 2003-nji ýyly çelini iki pasport alan adamlara beriljekdigi galy berdi. Täze türkmen pasportyny almak isleýän adamlaryň Türkmenistanda propiskasynyň bolmalydygyny talypdy. Türkmenistan bilen Russiýanyň arasynda goşa raýatlygy degişli meseleleri gadalaşdyrmak boýunça ýylalaşyk 1993-nji ýylyň 23-nji dekabrynda baglaşylypdy. 10 ýyl çemeti wagtdan soň, ýagny 2003-nji ýylyň 10-njy aprelinde Moskwada agdaýlan ýylalaşygyň ýatyrylmagy barada protokol gol çekildi. Oňa Türkmenistanyň prezidenti Saparmurat Niyazow we Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin gol goýupdylar. Türkmen meclisi bu ýylalaşygyň protokoluny sese goýup resmi suratda tasdiklasa da Rus dumasy onu tasdiklamakdan boyun gaçyrypdy. Gepin gerdisine göre aýtsak, Türkmenistanyň 2008-nji ýylda kabul eden täze konstitusiýasynda goşa raýatlyk inkar edilýär. 3 fevralda Türkmenistan eden saparynyň çäklerinde Sergey Lavrov ýurdun prezidenti hemde daşary işler ministri bilen duşuşdy. Lavrov mundan ozal Türkmenistany 2013-nji ýylyň aprelinde sapar edipdi. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Türkmenistan bilen Ortiýetiň raýatlaryna bir wagtda iki ýurdun hem raýaty bolmagy ýol açan 1993-nji ýylda göze girip 2003-nji ýylda ýatyrylan goşa raýatlyk baradaky ýylalaşyk bilen bagly problemalar şuňky güne çenli dowam edýär. Bu meseleniň ençime adama täsir ýetirýänligi aýdylýar. Adamlar dürli problemalar bilen ýüz-ýüz bolýarlar. Köp duş gelýän meseleleriň biri jaý emlek bilen bagly. Azatlyk radio bilen söhbetdeş bolup öz kynçylyklaryny beýan eden türkmenistanlylaryň biri pensioner Antonina Petrovnanyň beren gurrungyny dinläli. Siz Türkmenistanda jaýyňyzy satyp bilmän kösenýändiňizi aýtdyňyz. Päsgelçilik näme? Определённый должен быть пакет документов. Jaýymy satmakçy bolanymda belli bir dokumentleri talap etdiler. Meselem meniň ýagdaýymda düren kynçylyklar jaýymda bir wagtlar gaýnenemiň ýazgy edilmegi bilen bagly boldy. Gaýnenem 90-njy ýyllaryň başynda Ortiýada göçüp gidipdi. 2002-nji ýylda suwdyň permany bilen onuň ady jaýyň resmi ýazgysyndan öçürilipdi. Emma jaý satçak bolanymda gaýnenemiň özüniň gelmegini ýa-da onuň ölenligi barada resmi hatyň getirilmegini talap etdiler. Bu işe Türkmenistanda oturan yerimden etmek mümkin däldi. Gaýnenem 1905-nji ýylda doglan ol bir ýamaradan çykdy. Onuň soňky ýyllarda ýaşan ýerini men öň bilýärdim, emma soň ýadymdan çykdy. Meniň öz ýaşym 80-den geçdi. Ene şu meselede bar zat tokady. Zastopорилась на этом. Sizden talap edilen beýleki dokumentleriň ählisi barmydy?
Те документы, и вот сейчас я уже по приезде сюда. Hawa ähli dokumentler bar. Men soň gaýnenemin ölenligi barada resmi şahadatnamany da alyp bildim. Men ortada gelip hasap ýörediýän idaralara ýüz tutdum. Gaýnenemin ölen ýerini anykladym. Şeýdip gerekli haty elime berdiler. Эти документы я получила эту справочку. Antonina Petrovna, Türkmenistan'da sizden dokumentleri talep edendiklerini aýtdyňyz. Bu dokumentleri kim talep edýär? Это вот кто оформляет. Jaýyň sowda satygyny hasaba alýan idaralar, ýagny notariuslar, olar dürli päýtgelçilikleri döredýärler. Meselem maňa gaýneneniň jaýyňyň üstün bir bölegine hakkı var diýdiler. Men olara gaýneneniň jaýyň ýazgysyndan öçürilenligi barada resmi hatlar görkezdim. Soň bolsa gaýneneniň 1905-nji ýylda doglanlygyny ýatlatdym we onuň bir ýam dünýäden ötenligini aýtdym. Maňa bolsa belki de ol ömrü uzak bolan bir adamdyr diýdiler. Meniň özüm hem uly ýaşly bir adam, şonuň üçin beýle zatlary eşitmek gaty täsin boldy. Ну, я говорю, я сама уже долгожительница. Siz öz problemaňyz boýunça kömek sorap ýerli ýuristlere ýa-da döwlet edaralaryna ýüz tutduňyzmy? Ну, местные юристы, те, которые связаны с... Yerli yuristleriň özleri de jaý sewdasy bilen meşgullanýan adamlar bilen bagly bolýarlar. Ýüz tutan adamlarymyň işiňiz köp wagty talep eder. $1000 tölemeli, soň işiňize garalar. Bu bir ýylyk golay wagty talep edip biler diýdiler. Mundan soň men bu işi öz güýjüm bilen çözmek kararyna geldim. Ну, я говорю, я уже решила эту проблему. Siz öz problemaňyz barada gürüň berdiňiz. Türkmenistanda jaý satmakçy bolanda kynçylyklara duçar bolýanlar köpmi? Я думаю, что, в принципе, я сейчас, конечно, не... Bu problemanyň hakyky möçberi barada maglumatym bar diýip biljekdäl, emma meniň öz tanışlarymyň arasynda şeýle ýagdaýlar köp göze çykýar. Meniň joram Orsiýadan Krasnodar regionuna göçüp gidipdi. Ol jaýyny satmagy girişende onuň öňünde de dürli böwetler salanypdy. Ondan hususanda bir wagtlar aýrylşan adamsyna degişli kagyzlary talep edipdiler. Şeýle kagyzlary berýän zakstan dokument almak bolsa mydama kyn bolýar. С ЗАГСом очень большие проблемы. Muňa näme sebäp bolýar? Ну, вы знаете, открыто же никто не скажет. А в принципе... Hiç zat açyk aýdylmaýar, emma bu edara bilen işleşýän araçyny tapan adamlar öz problemalaryny päýtgelsiz çözüp bilýärler. Notariuslar hem şeýle. Hiç kim menden parany açyk soramady, emma arada durup pul alýan adam tapylsa üslendik iş düzelýär. Dokumentlere gezek gelende mydama dürli päýtgelçilikler ýygyderli döredilip durýar. Препятствия обязательно выстраиваются. Türkmenistanyň hem Orsiýatyň raýaty bolan Türkmenistanly Zenanyň Azatlyk radiosuna beren maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda gara renkli awtologlaryň eýeleri maşinlaryny tekniki gözegçilikden geçirmekde kynçylyk çekip başladylar. Gara maşinlary başga renki boýama ugrunda aladalar hem köpeldi. Bu mesele bilen baglyk Lewapdaky soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Osman Haliýew dinläli. Lewaply pensioner Galandar ağa şuýylyň 1 ýanwaryndan benzinin gymmatlamagy sebäpli hereketlendirjisiniň göwrümi uly bolan Toyota Avalon kysymly ýeňil awtolaryny satmak üçin bazara çykdy. Awtolaga xredar hem tapyldy. Ýöne Galandar ağa ulagyny satyp bilmedi. Yol gözekçilik gullugunda sewdany resmileşdirmediler. Sebäbi ulanyň renki garady. Ulaňyzy ak renkle renkledip gelin. Şondan soň resmileşdireriz diýdiler. Galandar ağa gullugyň işgärlerinden gara renkli ulaglary resmileşdirmezlik barada karar ýa-da başga bir dokument görkezmeklerini talap etdi. Onu görkezip bilmediler. Galandar ağa şeýle görkezmäniň dilden berilendigini çak edýär. Yurdumuzda kämahal dilden berilen görkezme yazılan kanunlardan üstün gelýär diýip Galandar ağa zeýrenýär. Ulagyny satyp bilmedik pensioner ýaşly onu ak renkle renkletmeň ugruna çykdy. Ýöne 3-4 ustahana baran ýaşlynyň bu meselede de paltasy daşa değdi. Öň ulagi başga renkle renklemek üçin 1400-1500 manat alýan ustalar indi bahany tas 2 hessa golay gymmatlarypdyrlar. Üstesine olarda nowat hem uludy. Bir ay ýarym garaşmaly boljakdy.
ayna 600 manat pensiyalan galandar ağa ulağını renkletmegi de satmagy da goýup bolsun etmeli boldy. Hurt şu gündizdeha ulağın renki gara onu münmek bolanok diýen ýok. Ýöne ýakyn geljekde onu diýmekleri mümkin. Şondan ähtiýaç edip gara renkli ulağlaryň eýleri olary ak renkli örmegi uruna çykypdyrlar diýip galandar ağa Azatlyk radiosyna beren gürrüňinde aýtdy. Türkmenistanda ulağlaryň düzlü görnüşleri bilen bagly şeýle meseleleriň yüze çıkıp durması indi adatı bir zada öwürlük barýar. Garaşsyzylygyň ilkinji ýyllarynda yeňil ulaglaryň izine ağla plastik lenta gelmemegi talap edenleri köpleriň ýadynda. Onu ýol gözekçilik gullugynyň özü satypdy. Gelmemedikleri her ýerdinde saklaýardylar. Bir bahana tapıp jerime de salýardylar. 10 ýyl gowrak mundan ozal ruhlu sağ tarapynda ýerleşen ulaglary qadagan etdiler. Şeýle ulaglaryň eýeleri olaryň ruhuny çep tarafa geçirmäge mejbur boldular. 1-2 ýyllykda Hova kysymly uly ýük ulaglaryna qadaganlyk girizildi. Adamlaryň käbiri henizem ummasyz pul berip alan ulaglaryny näme etjeklerini bilmän kösenip ýörler. Geçen ýyl garaldylan aynalar bilen bagylda şeýle ýagdaý ýüze çykdy. Ulag eýeleri olary çalşyrmaga mejbur boldular. Ýöne kärhanalarda garaldylan ayna bilen öndürilen käbir ulaglara ayna tapmak hem mümkin däl. Şeýle bolan soň Toyota Sienna, Toyota Lexus kysymly käbir ýeňil ulaglaryna aynanyň deregine ýuka plastik plyonka ýelmäp sürýän ulag eýeleri az däl. Girizilýän şeýle çäklendirmeler barada hiç hili resmi düşündürüş berilmeýär. Habarçymyz Osman Haliýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, awtologlaryň gara renki bilen baglylykda siz haýsy da bolsa kynçylyk çekýärsiňizmi? Öz pikirleriňizi Azatlyk radiosynyň azathabar.com we Facebook hem Wkontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna tesvir görnüşinde ýazyp bilersiňiz. Azatlyk radiosyna gelen tesvirlere göz aýlaly. Eziz Döwletow men gara Mercedes gowurýaryn ýörendi Türkmenistana raýatlykdan çykmak üçin gidip başga ýurtlara gara Mercedes sürjek diýip ýazýar. Maksat Jumakulow döwletiň bilýän zady bardyr. Muny näme sebäpli bu kanun girdilenligini açıklamaly. Biz bu zatlaryň näme sebäpli edilýänligini bilmeýäris. Bir planlary bardyr. Ýöne ulaglaryň renklerini ütketmek bilen bar mesele çözülýärmi diýen sowaly orta atýar. Ruslan Joraýew ýöne üstünden gülýärler diýip ýazýar. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň web saytlarynda gidýän diskussiýalara sizem goşulyň. Türkmenistanda milli manadyň daşary ýurt puluna gatnaşykda hömmetiniň peselmegi bilen bagly ýagdaý Marynyň awtolog bazaryna hem öz täsirini ýetirdi. Mardaky ýagdaý barada kärdeşim Muhammed Tahiryň maglumatlaryny dinläli. Marynyň en gyzgalanly sowda merkezleriniň biri şäheriň maşin bazary diýilip hasaplanýar. Adaty günlerde bu ýerde ýüzlerçe adam gelýär we alaja garaşýan onlarça görnüşdäki dürli maşinlary sin edýärler. Bu bazarda sowda umumyň gyzgalanly bolýar. Emma bu bazarda soňky döwürde alyjdan satyjy köp. Bu bolsa Maryda maşin sowdasy bilen meşgul bolýan adamlar üçin adaty däl ýagdaý. Galyberse bu ýagdaý dolara bolan talabyň ösmegi we onuň kursy bilen bagly Türkmenistanda dören adaty bolmadyk ýagdaýa gabat gelýär. Bazaryň bir tarapynda durup beýleki tarapyny synlasaň onda dürli renkli hem görnüşdäki maşinlaryň ýüzlerçesini görmek mümkin. Emma ol satlyk maşinlaryň arasynda aýlanyp ýören alyjylary bilen barmak büküp sanaýmaly. Bu ýagdaýyň sebäbi dolaryň narhynyň üýtgäp durmagy bilen baglanşdyrylýar. Satyjylardan käbirleriň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Türkmenistana getirilýän maşinlaryň esasan daşary ýurtlardan getirilýänligi sebäpli maşinlaryň satuw narhy dolar hasabyna kesgitlenýär. Emma soňky döwürde dolaryň hümmetiniň manada görä ýokarlanmagy maşinlaryň hem bahasynyň ýokarlanmagyna sebäp boldy. Bu ýagdaý bolsa adamlaryň satyn aljylyk ukybyna yaramaz täsirini ýetirdi. Ma'lum bolşuna görä Türkmenistanda şu ýylyň ýanwar aýynda dolaryň türkmen manadyna bolan kursy üýtgedilip, $1 2,85 manat bolanlykdan 3,15 manada ýetirildi. Üstesine de her adam başına bir günde satılyan valyutanyň müçberi $1000 müçberinde çäklendirildi. Geçen ýylyň soňlarynda dören dolar nobatlary bu ýylyň başynda biraz köşeşse de soňky günlerde dolar nobatlary ýene de uzap ugrady. Muňa sebäp bolan zat dolaryň bahasy ýene galjakmyş diýen mışmışlar boldy. Marynyň banklarynyň öňünde şu geçen hepdeniň ahirinde hem şu hepdeniň başynda emeli gelen nobatlarda 1000den gowrak adam mahallesini görmek bolýardy. Şeýle-de şol banklaryň käbirlerinde
adam başına her gün $1000 satılmaly diýilen çäklendirmäniň möhleti gitdigiçe uzaldylar. Indi käbir banklar agzalan somadaky valyutany bir hepdede hatta bir ayda bermeli diýerler. Dolaryň töweregindäki bu ýagdaýlar hususan maşinlaryň bahasyna täsir ýetirýär. Meselem Türkmenistanda Titanic Avalon diýilip atlandyrılan Toyota kysymly we 2012-13 ýyllaryň ulaglary dolaryň kursy 2,10-85 bolanda 42.000 manada duran bolsa, olar $1 3,10 manada çalışylýan häzirki döwürde 52.000 manada durýar. Bu bolsa köp alyjy üçin esasan dolar gyçylygy dowam edýän häzirki fursatda el ýetirdi. Özüni Murat diýip tanadan 45 ýaşlaryndaky bir müşteri Azatlyk radiosyna şeýle görünberdi. Dolaryň öňkü kursy bilen hallayan maşinimi almaga ýagdaýym bar. Emma täze ýyla geçip dolar gymmatlady. Maňa bolsa maşin aljak ýerim dolar bilen beräý ýa-da manatda dolaryň häzirki kursy bilen beräý diýär. Bu gaty gymmada düşjek diýip Murat Azatlyk radiosyna beren görüňünde aýtdy. Aljylar bilen birlikde satyjylar hem aladaly. Özüni Kerim diýip tanadan 40 ýaşlaryndaky söwdeger alan maşinlaryny satyp bilmeýänligini we oňa dolaryň ýokarlanan kursynyň sebäp bolýandygyny aýdýar. Elbette maşinlaryň az satylmagynyň ýa-da satylmadlygynyň sebäbi diňe dolaryň kursy bilen çäklenmeýär. Şu ýylyň başlarynda benzin bahasynyň ýokarlanmagy hem alyjylaryň belli bir bölegine öz täsirini ýetirýär. 2014-nji ýylda 1 litr benziniň bahasy 60 tenge bolan bolsa, ol häzir 1 manada durýar. Soňky bir näçe günlükde maşinlaryň bahasyna täsir ýetirjek ýene bir karar kabul edildi. Ol hem Türkmenistana gara renkli maşinlaryň import edilmeginiň gadagan edilmegi bilen bagly. Bu ýagdaýyň ýurduň içine getirilen gara renkli maşinlary hem täsirini ýetirip başlanygy aýdylýar. Kardeşim Muhammed Tahir'in maglumatlaryny dinlediňiz. Owganistanyň Türkmenistan bilen serhetdeş şäherlerinde Taliban polisiýa okotlaryna hüjüm etdi. Kaysar we Gurmanç etraplarynda bolan wakalar barada Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Muradiýnyň berjek maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Owganistanyň Faryab welaýatynyň Gormaç we Kaysar atly etrapynda Awgan güýçleri bilen talep söwüşçileriniň arasynda çatışyk dowam edýär. Talep ýaraglary Çeçektu we Nehrin atly sebäplerde Awgan güýçleriniň harby postlaryna hüjüm edipdir. Uruşda asuda ilata hem ziyan ýetipdir. Kaysar etrapynyň hakimi Cemil Siddiqynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, şahsy talep ýaraglarynyň kontrolunda. Talibanlar Çeçektu regionuna da hüjüm edipdir. Awgan güýçleri bilen talep söwüşçileriniň arasynda häzir uruş dowam edýär. Owalar talep ýaraglarynyň eline geçipdir. Sitaktiga marbuty Kaysar ulsoli Kaysar bolar soruyor. Şahsy torlar bu sitaktyny üstüge jang bolsadan Nayrobi dawlatyň torlarından birge. Faryab welaýatynyň şahatly sebäbinde türkmenler hem gowçun bolup ýaşaýar. Şahy Talibanyň basyp alanyna köp wagt boldy. Ony Talibandan gaýdyp almak Awgan hökümetine başartmady. Ýöne talip jengçilerini şahtan gowy çykarmak üçin harby operasiýa geçirmegiň gözüňde tutulýanlygyny Kaysar etrapynyň hakimi Cemil Siddiqy aýdýar. Şunu tasım bu ayet rabarısına tasım olgan ki şu mantıklı bu tasvir bolsa we torlu mantıklı bolsa. Faryab welaýatynyň Türkmen Awgan serhediniň goýunda talep söwüşçileriniň we merkezi Aziýaly jengçileriň yerleşenligi barada maglumat gelip goşýar. Hakimiň aýdysyça Kaysar etrapam Türkmenistan bilen serhetleşýär. Serhet ýakada howpsuzlygy üptin etmek boýunça Türkmenistan hyzmatdaşlyk etmeýär. Türkmen Awgan serhediniň ýakynynda Özbegistanyň Islam hareketiniň agzalary we beýleki daşary ýurtly jengçiler bar. Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Muradiýnyň maglumatlaryny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz.